Hormatly Atawatan TV YouTube kanalyny tomoshaçylary, ine biz size şu video habarymyzy bilen bir näse sanyk wajyp maglumaty ýetirmekdeýiz. Aslında bu sorular ne okuyucularımızdan, tomoshaçylarymyz sizden geldi. Soru näme? Ummanynda Türk vizasy, ýagny Türkmenistan raýatlar Türkmenistandan Türkiýe gelmek üçin bilýäňiz şu wagt viza gerek. Eýsem bu viza kimlere hökmenler? Ýa-da Türkiýede ýaşamak üçin, wagtlaryň ýaşamak üçin ortatnama soranlar üçin, ýagny ikamet olanlar üçin we çalışma edin olanlar üçin, ýagny zähmet çekmek üçin, ýöret ortatnama soranlar üçin Türkiýe gelmek isteseler, ýagny mysal üçin şu wagt Türkiýede bolýan bolsalar, Türkmenistana gidip täzeden Türkiýe gaýtyp geljek bolsalar, şu döwürde viza hökmenmi, dälmi? Indi bu barada biz size şu video habarymyzy anyk maglumatlar ýetirýäs. Hormatly tomoshaçylarymyz, ine bize gelen şu sorulary, häzir size ýetirjek sorularymyzy bilen ıhtiyarly bir edara, ýagny Türkiýanyň Türkmenistandaky elçixanasyna ne soradyk. Bilýäňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnaly Türkmenistan'ın daşy işlerini akreditasiýa edilen, daşyurt metbuat hökmüne akreditasiýa edilen bir metbuat gollugy. Şonuň üçin bizim Türkiýanyň Türkmenistandaky elçixanasyna soragy soradyk. Olaram bize şuň jogap berdiler. Ýöneşlerde bellähdim gelýände şu ýerde ýetirilen maglumatlary 7 oktyabr 2022-nji ýylyň 7 oktyabrdaky kanunçylyga görä jogap berýändigimizi unutmaň. Ýagny ertekden kanunçylyk ütkep biler. Şonuň üçin mysal üçin şu habarymyzdan soňra bir näçe gün soňra ýa bir näçe aý soňra bu maglumatlar öz güýjüni ýitirmeler. Şonuň üçin eýerde bir näçe aý soňra eger tiýat edecekler, şu ýerdaky ýagdaýa görä öňünden maglumat almasyny maslahat berýäs. Indi geleýiň soralara. Soru 1. Türkiýede möhlet olan wagtlaryň ýaşamak ruhsatnama ýagny ikamet bolan ýagdaýynda men tiýat üçin Türkmenistana gelsem täzeden viza almak zerurmy? Indi bu soraga jogap. Eger Türkiýede hereket ediş möhleti dowam etýän wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama bolan Türkmenistanyň raýaty, ýagny möhletinde gutarmadyk, elinde ikamet olan Türkmenistanyň raýaty Türkmenistana gelse möhlet dolmadan, ikametin möhleti dolmadan Türkiýe gitmek istese, onu Türkiýe gelmek üçin goşmaşy viza almak zerurly ýokdur. Düşünükli onları pikir etken, möhlet olmaly hökmen suratda ikametiniň, eger şu möhletiň içinde barıp ýene ýerine aýtjak bolsaňyz, onda viza almak zerurly ýok. Ikinji soru. Aslında bulan birinji soru ýalyk, birinji soruda eger ikamet bolsa, munna çalışma izni. Yani çalışma izni, yani Türkiye'de zähmet çekmek üçin ruhsatnama soran Türkmenistan raýaty edil şu ýagdaýda Türkmenistana barmak we ýerine aýtmak istese viza gerekmi? Soru, ikinji soru şu. Birinçisi ikamet bilen maňlaşykly, ikinçisi çalışma izni bilen maňlaşykly. Muňa jogaby şu jogap. Yani möhleti bar bolsa, şu möhletinde barmak we ýerine gelmek üçin onu şu möhleti tamamlanmadan şoňy söreýilen, onu viza gerek däl. Yani ikamet bilen çalışma izniniň statusy deň şeýlerinde şu manydaky deň, ikisine de ikametiniz çalışma izniniz bar bolsa viza gerek däl. Indi üçinji sorumyz. Indi käbir okuyucularymyz, tomoshaçymyz soraýar. Men Türkiýe usulünde transit geçecek bolsam, başga döwlete geçecek bolsam, şonda viza gerekmi? Ýa-da transit vizasynyň şertleri nähili şeýlerinde? Muňa da jogap. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe döwletine gelip, gysga wagtlaryny galyp, beýlek döwlete gitmek isteseler, transit vizasyny almaly. Ýagny transit vizasy Türkiýe gelende soňraky, Türkiýe gelip gonyň, mysal üçin Aşgabatdan uçdyň, Türkmenistana uçdyň, Türkiýe gelip İstanbul'a gelip gonyň we ondan da mysal üçin Amerika, Ýewropa, başga döwlete gitmek isleýän bolsaňyz, şu aradaky möhlet 5 günden, eger 5 gün bolsa, eger şu 5 günlük möhletiň içinde bolsa, onu ne transit vizasyny almaly we şu transit vizasy bilen Türkiýe'ye gelmeli. Yani 5 günlük bir möhlet bilen eger hani İstanbul'a geleninden yeni bir döwlete gitýärler arasyndaky möhlet 5 gün bolsa, onda da viza almaly. Ýöne şu aradaky 5 güniň nerden başlap hesaplanýanyny anyk sorasaňyz gowular. Yani transit vizasy alanyňyzda aradaky biletiniz alanyňyzda şu ýerdäki
şu saatdan eýerlem etmesinden. Onum ne belli geçelim. Indi yine bir soru. Haýsy ýagdaýda transit vizasyny almadan Türkiýanyň süren başga döwlete geçip bilýän. Indi muňa da jogap şeýle. Eğerde Türkmenistan'ın raýatlary ilteşikli transit uçuşu bilen. İlteşikli diýen näme? Mysal üçin Aşgabatdan alýan biletini ýöne İstanbul'un üstünden transit ökünde mysal üçin başga ýere uçup gitýän. Bu ýerde diňe o samoletden düşüp o samolete minýän. Şonlarlyk ýagdaýda ne beýlek döwlete geçýän bolsa, bu ýerde bagaj almalygym esasdyr. Hani bagajyň aldyň, o ýerden Türkiýe ýeriniň içine girdiň dälle, şöyle bagajyňam Almanya ýürüti transit meydançalar bolýandyr. Şu transit meydançalar bilen transit uçuşu bilen, ýani Türkiýanyň içine şeýle alanda kanuny ýagdaýda giren okma ýetýärdi. Eger şundalyk bolsa, transit gelahynda, mysal üçin belki aeroportda bir näçe saat wagt geçirýän, eger şeýle başga döwlete geçýän bolsa, onu transit vizasyna da almana gerek ýok. Günden mysal üçin Aşgabat, İstanbul, New York alýan, belki 2 saat, 3 saat İstanbul aeroportunda transit meydançasyna garaşýan, bagajyňam alan ok. Ýani bagajyny İstanbuldan çıkan wagtda New York aeroportuna çykýan şekilde edip, eger uçýan bolsaňyz, onu viza almana gerek ýok. Muny mene şu ýerde belli geçelim. Hormatly müşahirelerimiz, ene biz şu ýerde 4 sanaty soru we 4 sanaty jogaby ýetirdik. Eger başga da sorularyňyz bar bolsa, onda näme biziň Atawatan TV YouTube kanalymyzyň kommentariýa şu videoň aşagyna kommentariýa şeklinde eger bize ýetirseňiz, bizim bu sorularyň jogaplaryny anyk bilsek, bilýän biz mışmışlar bilenem yeni ratlarına işimiz ýok. Biz diňe anyk. Sebäbi bu sorularyň jogaplary aslında şeýle alanda bir hukuk hükmüne aslında menem şeýle bilýän ýöne menim öz şahsy pikirim bir adam ykbalyna täsir etmeliler. Şonuň üçin näme etdik biz? Indi ýürüte bir ihtiýarly daradan maglumat aldyk we şonu size ýetirýäs. Şonuň üçin näme ben hani o kanala seyreden bu kanala seyreden garip bilecekler her kim böyle seyreder. O sizin bilecekleriniz ýöne ummanlarında şunu aýtyp bilen size ygtybarly seçmelerden maglumat aldyk. Sebäbi gynansak-da her hilli maglumatlary, her bir soru boýunça her kim öz pikirini aýtýar. Bu zatlar yani adam her kim pikirine göre bolmaly. Sebäbi bu ýerde sizin durmuşuňyza täsir edecek zatlarda. Şonuň üçin bize hani şunlar maglumat bermezi ören ähtiýaçly bolýar. Sebäbi bir ýalňyş maglumat berip bir adamyň durmuşyny ýalňyş diýen etmejek bolup, ene şu maglumaty men kaçmaýaly ilçhanadan şeýle maglumat gelýänçe paýlaşmadym. Muny mene şu ýerde belli geçeýin. Ene biz ilginç bolup, ene İstanbul'a adat sorulmaşyany bardy habar ýetirdik. Ene şunu bir habar ýetirdik, ene S7 Rus aviakompaniýadan Türkmenistan'a başlaýar. Ene näme bolýar? Şeýle aramyzda Dubay, Kazan, Moskva, Frankfurt, İstanbul, ene uğurlaryny Son käbirlerini 2 sana gamma. Indi Minsk amaçlayan hepsi 15'ni. Ola maşılsa, ene Moskva mysal üçin Türkmen aviakompaniyasy uçýar, Rus aviakompaniyasy uçýar. Indi ýakynda İstanbul'a da Türkiýeň Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň şu hatdaky charterym adeta öwürme mümkin. Eger şeýle maglumat gelse, onu biz size ýetiririz. Adety uçuratmalarynda karantin ýokdugyny biz aslında bir näçe ýerde video habarlarymyzy size ýetirdik. Ýöne şu ýerde ýene gaýtyrap geçetim gelýän. Indi şu ýerde formatdan sorumuz ummanamyzda ine şu ýerde şu maglumaty size ýetirdim gelýär. Türkiýe ine okumak üçin, bilim almak üçin universitetlere ine şu ýyl üçin mewsum jemlerini diýip aýtyp bilersiz. Indi bundan soňra ýa Türkiýe gelmek isleýänler üçin wajyp maglumatlar ýetirdim gelýär. Olaram näme? Ine birinciden bize ýakynla size 2023 sanawy ilkinç tapda sanawyny ýetiririz. Bu video habarlaryny ýetiririz. Atawatan Türkmenistan saýtymyza goýarys. Şonuň üçin mene bizi izlemege dowam edin. Ýene bir aýlasym gelýär size. Bilen wajyp bir maglumat. Normal tomoşaşlarymyz ene biziň 2023 universitetlere ýazyşyny jemlerini diýip bu malamyzda 2023 bir bilip goýaýmaly. Gysgaça aýtyp geçsek şu ýerde nehip bolsa ýakynda giňişden bu arda maglumatlar bereriz. Türkiýede okumak üçin ummananda 3 sanaty ýol bar. Birinji ýol. Ine äger ýanwar töwereklerinde bolar. Türkiýe talip haklary bardyr. Bu arada biz bildirişleri metodları ýetiriz. Bir ýerde otursaňyz. Şondan näme? Türkiýede talip hakkı bilen
Türkiýanyň hökümetiniň beren talip haky bilen Türkiýede okap bilersiňiz. Ol ören gowy mümkinçilik. Birinji mümkinçilik. İkinci mümkinçilik ýöz synagy. Ýöz synagy bu manada Türkiýede bolýanlygy üçin 2023-de nähir bolar? O barada da biz goşmaça maglumat ýetirer. Ýöz eýlemi bilen geçeňiz, onda bu hazır size amat bolup biler. Isýan üniversitetlerine gidip bilersiňiz. Üçüncüsü attestat bilen diýilýär. Attestatlaryň men düşünürende şeýle düşündirýän A we B diýen. Yani A döwlet üniversitetlerine attestat bilen ýerleşdirmek we B hususy üniversitetlere attestat bilen ýerleşdirmek. Bular arada biz size giňişleýin maglumatlary biz size goşmaça ýetirer. Türkiýede resmiýetden terjime etdirjek bolsa, bizim sponsorumuz var. Atawatan tanışmaly firmasy. Şoňa da ýüz tutip bilersiňiz. Eğer de Türkiýe'ye gelmek isteseniz, başka devletlere gitmek isteseniz, Türkmenistan'a başka tercüme işleriniz olsa da bizim beýlek sponsorumuz olam aşağıdaki makul hyzmat terjimesi onun hyzmatlardan peýdalanyp bilersiňiz. Bundan size goşmaça reklam hükümine ýerýän. Aslında bunu diňe reklam hüküminde de görmeýän. Sebäbi size de gerek wagtyny nirde terjime etdirsem bolar, nirde amat terjime etdirsem bolar, nirde dogry terjime etdirsem bolar diýen ýaly soraňyňyzy jogap hükümine görüp bilersiňiz. Onu sorumuz şunu ýerde bir ýene radiýatlaryň gelýär. Türkiýe'ye gelmek istesen viza diýdi. Kime viza gerek gelen aýtdyk ýokarda. Viza gerekler üçin biz her bir viza görüş üçin biznes vizamy, zähmet vizamy, transit vizamy, hemmesini ýeke haýatynda haýsy reklamlar berýär. Hemmesini biz Atawatan Türkmenistan.com saýtymyza goýduk we Atawatan TV YouTube kanalymyzda da bardyr. Yani ilki şu yerden tomaşa etseňiz, okasaňyz, eğer şu yerde de düşünüpsiz ýa-da şu yerde de kimterli etýän maglumatlar bolsa, ýene bize sorup berseňiz, köplen şikaýetine nähir bolýar, şu yerde bazatla sorulýar. Şunu aýtmasam gelýär, sebäbi hemme sorulara jogap beremýis bolanok. İlk bir hemeçik şu baglyň maglumatlary görseňiz, şu yerde düşünüpsiz bolsa, onda goşmaça sorasaňyz, onu bizim için hem has bolar. Buna nese ýadat geçetim gelýär. Formatumyz şoňa şunun bilen biz size şu maglumatlary özüne jemleýän video habarymyzy ýetirýär. Atawatan TV YouTube kanalymyza agza bolun, jaňsada basyň. Sebäbi size gerekli, dogry, anyk, size peýdaly maglumatlary özüne jemleýän YouTube kanalymyz. Muňa da agza bolsaňyz peýdaly bolar diýip pikir etýän. Şunun bilen habarymyzy jemleýän. Hoş, sag bolun, sagtda görüşelim.